Ylym we bilimiň adresi Alazim danyşmanlykdan hemmäňize ýalkymly salamlar. Görşüňiz ýaly awukat Myrat Permanow ýene bu wideoda ynamly maglumatlar paýlaşmak üçin garşyňyza çykdyk. Bilşiňiz ýaly Türkiýe döwletine Bilgi uniwersitetine bilim almana gelen ýaşlar üçin ýörite bu wideony taýynladym. Taýynlamagymyň sebäbini näme bilýäňizmi? Türkmenistandan töleg etmek üçin Bilgi uniwersitetinden haýsy resminamalaryny almalysy barada size giňişleýin we anyk maglumat bermekçi. Ilki bilen Türkiýe döwletine gelen her bir ýaşlaryň haýsam bolsa bir firma üsti bilen gelen bolsa birinji firmasyna ýüzlenmeli. Ikinji eger firmasy ýogam bolsa uniwersitete baryp uniwersitetden almaly resminamalarynyň sanawyny aýdyp geçýär. Bir, etmeli zadyňyz. Siz ilki uniwersitete girende şular ýaly priglaşeniýe alýaňyz. Şu priglaşeniýaňyz töleg etmek üçin birinji resminamadyr. Ikinji etmeli zadyňyz, uniwersitete giren wagtyňyz size şular ýaly proforma, ýagny invoýs taýynlaýar. Siz şu inwoýsy uniwersitetden alanyňyzda sirkeçä gidip etmegiňize gerek ýok. Bilgi uniwersitetiniň özi şujagaz ýerine sirkejiden gidip tassyklatyp, her bir okuwçynyň öz firmasyna gowşurýar. Üçünji etmeli zadyňyz siz uniwersitete giren wagtyňyz bir şertnama düzeldilýär. Şu şertnama esasynda Türkmenistanyň bankynda soralýan bir resminama. Şunuň esasynda-da şu bolmasa töleg edip bileňizok. Dördünji etmeli zadyňyz Bilgi uniwersitetinde türkmenistanly okuwçylaryň her biriniň ýyllyk tölegleri, haýsy fakultetde okaýan bolsa şol fakultetiniň ýyllyk tölegleri hökmany suratda islenýändir. Sizem iň dogry we Peýdaly maglumatlar almak isleseňiz Ylym we bilimiň adresi Alazim danyşmanlyk tam siziň isleýşiňize görä her kime ynamly çözgütdir. Sizem isleseňiz biziň üstümizden isleseňiz özüňizem eden bolsaňyz şu belgiler bilen Türkmenistandan ynamly şekilde töleg edip bilýändigiňizi Alazim danyşmanlykdan awukat Myrat Permanow size duýdurýandyr.